Salam yana hurmatly adamlar. Garaşsyz baýky bir tarap ýurdumyzdaky täzelikler kimim habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Hormatly prezidentimiz Gurban Berdimuhammedowyň başlanjy boýunça her ýyly ähmiýetli şygaryň berilmegi asylly däbe uruly. Munyň özü döwletimiziň we jemgyýetimiziň häzirki zaman ösüşiniň möhüm tapgyrlaryna aýratyn önsüz çekmäge mümkinçilik berýär. Şeýle-de her ýylyň ýurdumyz we halkymyz üçin ähmiýetli wakalara betlenmegine giň ýol açýar. Şu münasibetli ýurdumyzyň jemgyýetçilik guramalarynyň merkezine ýürüýte maslahat geçirildi. Merkezin eýwanyna şanly wakanyň hormatyna amal haşam sunugatynyň eserlerinden, muzey gymmatlyklarynyň hemem häzirki zaman sunugat eserlerinden ibaret sergi ýaýbanlandyryly. Maslahatda gatnaşyjylar sergide goýulan gymmatlyklary bilen tanışdylar. Ýurdumyzyň sunugat usatlarynyň belentir ruha beslenen aýdym saly çykyşlary bu ýerde gurulan dawranyň ähmiýetini we şowkuny artdyrdy. Parahatçylyk we anşmak ýyly hormatly prezidentimiz Gurban Berdimuhammedowyň parahatçylyk söýjülükle içeri we daşary siýasatynyň dawralanmasy atly maslahaty Milli Geňeşiň mejlisiň deputatlary, Milli Geňeşiň halk maslahatynyň agdalary, ýurdumyzyň jemgyýetçilik guramalarynyň köpçüliklerini habar eşdirýärleriniň ýokary okuw mekdepleriniň ýol başçylary hemem wekilleri, önümçilik pudoklarynyň işgärleri, hormatly ýaşulary we ýaşlar gatnaşdylar. Belenşi ýaly Türkmenistan parahatçylyk we anşmaň watany şygarasynda geçip barýan ýyllar milletizmimiziň edgiderli tagalasy netijesinde ykdysadyatymyzy ösdürmek üçin kabul edilen döwlet maksatnamalary ýerine ýetirmek babada netijeli işler amala aşyryldy. Koronavirus pandemiýasy we köp ýurtlaryň çäklendirme çärelerini gerden şertlerini daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen söwda ykdysady hyzmatdaşlygyny ösdürmäge uly öns berildi. Dürli senat pudoklaryny bilelikdäki maýy goýum taslamalaryny ýokary hilli işläp düzüp, hemem amala aşyryp, hyzmatdaşlygy ösdürmegiň täze ugurlary kesitlerini, eri önümçilik toplumlary, Aşgabat Türkmenabad ýokary tezlikli awtomobil ýolunyň Aşgabat tejen bölegi ulanylmagy berildi. Şu ýylyň dowamyny dünýä ölçeğlerine laýyk gelýän iň döwrewap enjamlary bilen öpçün edilen täze önümçilik toplumlary milli ykdysadyatymyzyň kuwatlanmagyna, ýurdumyzyň eksport mümkinçilikleriniň artmagyna möhüm orun eýeler. Ýurdumyzyň ähli ugurlary boýunça ýeten derejesi, gadalynan üstünlikler hormatly prezidentimiziň paýhasly ýol başlygyny alnyp berilýän içeri we daşary siýasatyň netijeli häsiýet eýe bolýanyny aňladýar. Şuňa bilen baglyqda gönüden göne arkada prezidentimiziň aladasy netijesinde dünýäde bolup geçýän özgertmeler nazara alınıp, kabul edilen maksatnamalary öz wagtynda ýerine ýetirmek we mehriban halkymyzyň ýaşaş durmuş derejesini belende götürmek ugruna zerur çäreler görülýär. Häzirki döwürde ösüşiň belendliklerine tarap önemli gadam urýan ýurdumyzyň ilaty ähli ugurlarda uly zähmet ýeňişlerini gadanýarlar we döwletimiziň okully ösüşine münasip goşundyny goşýarlar. Şeýlelikde berkarar watanymyzda gadanylýan ösüşler, ýaýbanlandyrylan özgertmeler döwlet başlygymyzyň ýadawsy tagalasy, çuňur oýlanşykly öňden görjülükli siýasaty bilen berk baglanşyklydyr. Ýakynda ýurdumyzyň jemgyýetçilik guramalarynyň Ahal, Balkan, Daşawuz, Lebap, Mary, Aşgabat şäher birleşmeleriniň ulan bölümleriniň işgärleriniň hemem agdalarynyň gatnaşmaklaryna maslahatlar geçirilip, täze 2020-nji ýylyň şygaryny kesgitlemek boýunça öňe sürülen teklipler aralyp maslahatlaşyldy. Maslahatlarda öňe sürülen teklipler boýunça pikir alşmalar guruldy. Şeýlelikde halkymyzyň täze ýyly hormatly arkadamyzyň ady bilen baglanşdyrmak baradaky arzu islegleri nazarda tutuldy. Bellenşi ýaly uly ruwaşlyklary beslenip gelýän täze 2020-nji ýylyň şygary merdana halkymyzy täze üstünliklere ruhlandyrar. Maslahatyň dowamyny Türkmenistanyň kärdeşler arkalaşyklarynyň milli merkeziniň başlygy durdy we kärdeşler arkalaşyklarynyň pudoklaryň geňeşleriniň Aşgabat şäherindäki elkenji guramalarynyň welaýatlanyň etrap birleşmeleriniň şeýle-de ýurdumyzyň zenanlary birleşiginiň Aşgabat şäheri hemem welaýatyň etrap şäher bölümleriniň işçiň agdalarynyň gatnaşmaklaryna geçirilen maslahatlarda paýtagtymyzyň hemem welaýatyň bagtyar ilatynyň dürli pudoklarda dörejlikli zähmet çekýän hünärmenliň täze ýyly münasip atlandyrmak baradaky ulan arzu isleglerini beýan etdi. Halkyň belent anamyny, halkyň bähbidini amala aşyrýan beýik işler putolanýar. Agdybir watandaşlarymyz arkada prezidentimiziň daşyna mäkem jebisleşip, ähli uğurlarda zähmet ýeňişlerini gadanýarlar. Döwletimiziň ösüşine münasip goşunt goşýarlar. Berkarar döwletimizde gadanylýan ähli ösüşleri, gahrman arka dagymyzyň oýlanşykly we öňden görjülükli
siýasaty bilen baglanşdyrýarlar. Ýurdumyza her ýylyň döwrüň ruhundan, halkymyzyň arzu isleglerinden gelip çykýan ähmiýetli şaharyň berilmegi asylly däge görüli. Hormatly adamlar, yerlerde geçirilen maslahatlara gatnaşçylar ýurdumyzyň ähli welaýatlarynyň ýaşaýjylarynyň ýürek arzuwlaryny beýan edip, gahrman arka dagymyzyň halkymyz üçin bitiren biýme işleri berkarar eden döwleti, bagtyarlyk zamanasy üçin halkyň ýüreginden çykýan bu teklip ýetip gelýän täze 2022-nji ýyly halkyň arka dagly zamanasy diýen şagar bilen atlandyrmagy haýyş etdiler. Bu şigar halkymyzyň gahrman hem mehriban lidermede bolan çäksiz guwanjynyň, beýik anamynyň, belen söýgüsiniň, göwnleri galkandyrýan arkadagly döwrümizde buýsanjynyň, ediz watanymyza bolan beýik hormatynyň, röwşen geljege miýzemiz anamynyň aýdyň ýüze çykmasydyr. Mehriban arkadagymyzyň jany sag, ömri uzak, belent baş aman bolsun. Hormatly prezidentimiziň il ýurt bähwitli, umumy adamzat ähmiýetli, döwletli işleri hemişe rowaşlyklary beklensin. Halkymyza şeýle döwletli döwran peşgeç beren gahrman arka dagymyza şöhrat bolsun, şan bolsun. Halkyň arka dagly zamanasy dowam bolsun. Ekiming 22-nji ýylyň halkyň arkadagly zamanasy diýilip atlandyrmagy, watanymyzy we halkymyza bagtyar durmuşy ataran, bagtly zamanany esaslandyran gahrman arkadagymyza bolan beýik hormat sarpanyň aýdyň şany bolup durýar. Munyň özi uludan kiçe, ähli halkymyzyň göwnlerini galkandyran, arkadagly döwrümizde bolan buýsanjyň nowatdaky beýanyna urly. Şeýlede täzeliň şigary mehriban halkymyzyň watanymyza bolan beýik söýgüsiniň nurana geljegi bolan miýzemiz anamyň iqrarnamasydyr. Maslahatda çykyş edenler öňe sürülen teklibi bir agdan gollaýanyklaryny aýdyp, melelizirmiziň asly başlanýşlary bilen ýurdumyzda asyrlara barabar beýik işleň durmuşy geçirilýändigini nykdylar. Hormatly prezidentimiň alyp barýan işleri barada gaty köp gurrun edildi. Ýöne bir hakykaty belläp geçelim. Hormatly prezidentimiň ýol başlygyna diňe biziň döwletimizde däl, halkara derejesinde alyp barýan işleri bir iki matlagadyň dowamynda sanap çykardyn. Biz şökdör gelýär. Ýöne başga bir hakykat bar. Şu edilýän işleriniň hemmesi biziň hormatly prezidentimiziň ady bilen baglanşykly. Onuň aňyrtyna hormatly prezidentiň aladalary, tagallalary halkyna bolan söýgüsi ýatyr. Adamzat üçin näme gerek? Bagtyar durmuş, efahim onuň öz nesliniň geljegine bolan ynam hormatly prezidentimiz biziň kalbymyza goýýar. Hazır biz bilim ulgamyň işgärlerine, biziň şagarlarymyza, dünýä ünlülerine gabat gelýän bilim bermeli, ýöne milli ýöreliglerimiz boýunça. Ýylymyz öz ady bilen gelýär. Hormatly prezidentimiziň işleriniň netijesinde gelýär. Türkmenlerde pähim bar. Halkyň islegi, hakyň islegi. Bizim öz gözümizde 2022-nji ýylyň halkyň arkadagly zamanasy diýip at berilmegine ikillap bolýar. Goý hormatly prezidentimiziň ömrü uzak bolsun, jany sag bolsun, alyp barýan işleri mundan melägem rewaj alsyn. Hormatly prezidentimizin oýlanşykly siýasaty, ýetgiderli aladas netijesinde halkymyzyň ýaşaş durmuş derejesi ýetgiderli gurlanýar. Munyň özi hormatly prezidentimizin döwlet adam üçindir diýen şigary baş ýörelgi diýen asly ýöreligleriniň rowaşlyklary beslenýändigini aňladýar. Çykyşlarda bellenşýäli arkada prezidentimizin ýol başlygynda Türkmenistanyň teklibi boýunça Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 73-nji mejlisinde 2021-nji ýyl
halkara pirahaçylyk we anlaşmak ýyly atly kararnamanyň kabul edilmegi garaşsyz beýtarap Türkmenistanyň halkara derejesindäki awraýynyň belinde galýanynyň we millilizmimiň umumadamzat bähwitli başlanýşlarynyň dünýä bileşigine giň golaw eýe bolýanynyň nowatdaky beýanydyr. Berkarar döwletimiziň mukaddes garaşsyzlygynyň 30 ýyllyk şanyny bayramynyň bellenen ýyly hökmünde ýurdumyzyň taryhyna müdümlik galjak 2021-nji ýyl tamamlanyp barýar. Bu ýyl ýurdumyz we halkymyz üçin ören uly ähmiýeti bolan şanly wakalan beýik zähmet ýeňişleriniň hemem ajaýyp üstünlikleriň ýyly boldy. Şeýlelikde 2022-nji ýyly halkyň arka dagly zamanasy diýilip atlandyrmak baradaky teklip maslahaty gatnaşyjylar tarapyndan bir agızdan oňlanyldy. Akıllarının birlerini soraptırlar. Bagty bolmaň şerti näme diýilende, bagty bolmaň şerti arzulan hasyl bolmak üçin şert öğretmeli ýa-da arzulan çäklendirmeli diýip jogap beripdir. Doğrudan mehriban ýaşar, hormatly adamlar, biz arzularyň çäklendirýän döwründe däl, arzularyň hasyl bolýan döwründe ýaşaýar. Sebäbi bu döwür arkadaky zamanyň döwri. Sebäbi bu döwür Magtun Pragynyň berkarar döwlet isleýän diýen zamanasy. Sebäbi bu döwür Aqsaqly ýaşurlamyň kümüsas enemiziň arzulan döwri. Sebäbi bu döwür bagty çağlaryň şadyan gülküsiniň bilenden ýanglanýan döwri. Şoň üçin biz hem şu pursatda ähli ýaşaň adyndan 2022-nji ýyl halkyň arkadaky zamanasy ýyly diýip tüýsürekden gollaýar. Şeýle bagty döwri, şeýle ajaýyp zamanasy, ähli arzularyň musawlanan zamanasy bize peşkeş beren hakyň halany, halkyň faýlany Türkmenistanyň hormatly ir ýaşurdy. Biz ýaşar hak owanlary mehriban arkadamyz şu pursatda şäkli sawalna diýär. Goý arkada prezidentimiziň mehriban arkadamyzyň jany sag bolsun, belentbaş aman bolsun, halkymyz üçin, ýurdumyz üçin, umman tutuş adamlaryň bähti üçin alyp barýan beýik işleri elmedama rowaslysyň Türkmenistan şan şöhratly ötüşleri bedew batdy, faýasyny ewiz halky alkys edýär, arkadagy görellesi dost sogallyk, ýörelgesi parahatlyk, il agdy bir yurt abadlyk alkys edýär, arkadagy. Şu pursatda el arkadamy şeýle alkyslarymyzy ýollaýar. Mehriban arkadam ýüregi jan watanym Türkmenistany urýarka elbetde bu gün şu pursatda, şu minutda biz ýaşaýan görün elmedamy öňe ýaşar bilen diň öňe jan watanym Türkmenistany urar. Arkadagy şöhrat, gahrymana şöhrat. Millilizmimiň parasatly ýol başlygyna garaşdy döwletimiz beýleki ýurtlary awraly halkara gurumlary bilen gatnaşyklaryny bellenen derejede giňeltdi we berketdi. Ören möhüm halkara meselelerini çözmäge gönükdirilen netijeli teklipler bilen çykyş etdi. Şeýle-de halkara gün tertibinde möhüm ähmiýeti bolan ähmiýetli maslahatlar hemem forumlary geçirildi. Iqtisady hyzmatçylyk guramasynyň nowatdaky maslahatynyň Aşgabatda täze gurulyp ulanmaga berilen işgür merkezli Garagun mehmanhanasyna geçiriljekdi barada aýratyn belenildi. Türkmenistanyň möhüm halkara meselelerini çözmäge gönükdirilen netijeli teklipleriniň dünýäniň esasy halkara guramalary tarapyndan bir agzdan gollanylmagy ýurdumyzyň we arkadaky prezidentimiziň dünýä ýüzündäki awraýynyň belinde galýanyny görkezýär. Şeýle-de maslahatyň dowamyna çykyş edenler Türkmenistanyň daşary siýasatynyň baş ugurunyň ozalkysy ýaly parahatçylygy, howpsuzlygy we durnuklugy mundan bilegem hemme taraplarını berkitmäge, durnukly ötüş maksatlaryny amala aşyrmaga gönükdirilendigini aýratyn nyktadylar. Çykyşlarda täzeliň şygary baradaky teklip gollanylyp, türkmen halkynyň mertebesini belinde götüren ýurdumyzyň halkara derejesindäki awraýynyň artmagy uğruna ýygdarly alady diýen arkada prezidentimize alkyş sözler aýdyldy. Beýik garaşdyrmamyzyň şany senesiniň uludan toýlanan Türkmenistan parahatçylyk onaşmaň watana ýylynyň taryhy wakalary bir-birini ulaşýar. Ma'lum bolýarly Türkmenistanyň Kerdeşler arkalaşyklarynyň milli merkeziniň, Denanlar birleşiginiň milli geňeşiniň Kerdeşler arkalaşyklarynyň welaýat birleşmeleriniň hemem Denanlar birleşiginiň welaýat we Aşgabat şäheri bölümleriniň geçiren maslahatlary ýokary ruhlantligi weslendi. Türkmenistan parahatçylyk onaşmaň watana ýylynyň ruhuny laýyky ýokary derejede geçen maslahatlarda edilen çykyşlarda aty watanymyza hormatly prezidentimiziň bitirýän beýik işlerine bolan egsilmez hoşalyk sözleri ýürekliň töründen çykdy. Arkada prezidentimiziň amala aşyrýan beýik özgertmeleri hemem el ýurt bähwitli işleri ýurdumyzda döwlet adam üçindir diýen taglimatyň üstünlikli durmuşa geçirilýäniniň aýdyn beýanydyr.
Edidi watanymyzda bilim salgyryş buduklarına we beýlek ulgamlarda durmuş geçirilýän özgörtmeler hemmeleri buýsandyrýar. Şundan ugralanyp maslahatda gatnaşyjylar 2022-nji ýyly halkyň arkadagly zamanasy diýip atlandyrmak barada bir agızdan tekliplerini beýan etdiler. Bir karar devletimiziň bagtyarlyk döwrüne Türkmenistan parahatçylygyň we ynançmagyň watan ýylymyzda mehriban halkymyz edip arka dağımyzyň zaýasyna täze belentliklere tarap gadam atýar. Täze taryhy döwürde hormat prezidentimiziň başçylygyny amala aşyrylýan beýgi işler, halkara ähmiýetli başlangyçlar dünýä jemgyýetçiliginiň ünsüni özüne çekýär. Ýurdumyzyň halkara derejesindäki awraýyny hassa artdyrýar. Alyp barýan şunuň ýaly beýik tutumly işleriniň edip arka dağymyz hemişe watanymyzyň adawraýyny beýgelýär. Halkymyza bagtyar döwri bagş edýär. Biz deňizçiler şeýle bagtyar döwrüň bagtly deňizçilerdiň bize buýsanýarys. Öňümizde ýetip gelýän 2022-nji ýylymyň halkyň arka dagly zamanasy ýyly diýip atlandyrylmagyny biz deňizçiler şeýle hem welaýatymyzyň ýaşaýjylarynyň adynyň teklip edýäris. Başymyzyň täji, gözlerimiziň rewşeni, ata watanymyzyň her bir günni üstünlikleri, rowaşyklary weseýän gahrman arka dagymyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak, belent başynyň hemişe aman bolmagyny alyp barýan halk bähwitli, dünýä ähmiýetli beýik işleri elmi dama rowaşyklary wesenmegini arzu edýärin. Ynha şu ýerde biziň ählimiz şeýle bir buýsançly wakanyň şaýady bolup otyryz. Ählimiziň bilşimiz ýaly biziň ýüregimiz hasam joşduran, göwnümizi ganytlandyran şeýle bir döwletli teklibiň şaýady bolup. Ýani 2022-nji ýyly halkyň arkadagly zamanasy ýyly diýip atlandyrmak babatda bir öňe sürülen teklip bizi mundan beýlekde bir joşgunly, döredüjülük zähmet çekmäge hasam ruhlandyrdy. Göwnümiz hasam ganytlandyrdy. Halk arkadagy zaman bular bir ýeriniň öwezini, bir ýeriniň ýerini çalyşyp bolmajak, öwezini dolup bolmajak ýurdun esasy tünleri. Bular döwletimiziň baş gymmatlyklary. Ynha ýüregi elmydama halkym diýip urýan gahrman arkadamyň bir döretip beren bagtyar zamanasyny erkany demalýan bolsak, azuda ýaşaýan bolsak, joşguny zähmet çekýän bolsak, bularyň ählisi gahrman arkadamyň saýasynda. Gahrman arkadamyz bize şular ýaly ajaýyp bagtyar döwleti peşkeş berdi. Ynha şu döwletde de bir erkany ýaşap joşguny zähmet çekmek garýar bize. Şu ýerde bir döwletde teklibiň öňe sürilmegi biziň ählimiziň bir belent başymyzy göge ýetirdi. Ynha şu pursatda bir 2022-nji ýylyň halkyň arkadagly zamanasy ýyly diýip atlandyrmak babatdaky öňe sürilen teklibi tüýsürekden dolu gorulýar. Bir eşretli zamanan peşkeş veren gahrman arkadamyzyň jany sag bolsun, başy dik bolsun, tutumly işler elmydamy ruwaşyklary wesensin. Arkada prezidentimizin parasatly başçylygyny rowaşlygyň nurany ýoly bilen önümli öňe berýän ýurdumyz dünýä halklarynyň dostlugy, awadançylygy, parahatçylygy aýratyn hormat sarpy goýan häzirki zamanasynda diň bir milli bähwitlerimize däl eýsem halkara beleleşiginiň äklumumy maksatlaryna laýyk gelýän giň hyzmatdaşlyk siýasatyny ýürüdýär. Çıkışlarda öwran ygtylşýaly bizi eşretli bagtyar döwre eýeden arkada prezidentimizin beýik maksat tutumlary, nurany umyt arzulary beslenen rowaç ýolunyň dowam bolmagy agdy bir türkmen halkynyň naýbaşy arzudyr. Häzirki döwürde merdany halkymyz millilizmimiziň parasatly ýolbaşlygynda bagtyar durmuşyň höýürini görüp ýaşaýar we öňde durýan beýik maksatlaryň ösünlikli durmuşa geçirilmegi halk hojalygynyň ähli puduklaryna ýeňlenirilen oňyň özgörtmeliň amala aşyrma ugruna öňürjülükli zähmet çekýär. Munyň özü watanyşlarymyzyň nurany geljege bolan önämini hasam puxtulandyrýar. Şeýle-de maslahatyň dowamyna çykyş edenler merdany pederlerimiziň şöhratly taryhyny dikeltmek, halkymyzyň döreden dünýä nusgalyk ýagşy desturlaryny dünýäde giňden wagt etmek we asly ýörelgileri geljek nesillere ýetirmek ugruna alynıp berilýän işleň ähmiýetliligi belenildi. Şeýle-de ýurdumyzyň ähli ýylatynyň beýik maksatlaryň durmuşa geçirilmegine munasip goşunt goşma ugruna edýän tagallatynyň biýmeşördigini terli. Maslahatlaryň ahyryna ýurdumyzy ösüşiň täze derejesine çykaran halkymyzyň ýaşaş durmuş derejesiniň
edgiderli ýokurlymy ugruny alady diýen döwlet başlanmady tüýtürekden hoşallyk sözleri aýdyldy. Hemem täze ýyly 2022-nji ýylyň halkyň arka dagly zamanasy atly şygary münasip derejede zähmet çekjekdiklerini we ähli maksatlaryň amala aşmagy durnukly ösüşiň berkarar edilme ugruny tagallalaryny gaýgyrmajykdyklaryny ynanardylar. Beýik Ipek ýolunyň häzirki zaman şertlerine dikeldilmegine Türkmenistanyň möhüm orny gelemegi halkara gatnaşyklaryna täze mümkinçilikler açýar. Olaň doly derejede peýdalanylmagy, parahatçylyk we ynanşmagyň putulandyrylmagyny, ulug ulgamyna halkara hyzmatdaşlygynyň ähmiýeti atly paýtagtymyzda geçirilen doşukda maslahatlaşylan esasy ugurlaryň biri boldy. Halkara guramaların, sevtin ýurtlaryň degişdi edaralarynyň, ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň, ulug ulgamyna kampaniýalaryň ýol başçylarynyň wekilleriniň gatnaşmagyna geçirilen duşuk işiň häsiýeti betlendi. Özüniň geografik taýdan amatlylygyny peýdalanyp we dünýä bazaryna çykmak üçin oňoýly üstaşary geçeleri üpün etmek meseleleri diňe bir ýurdumyzyň geljeki ösüşi üçin näle etem tutuş sevit üçin ähmiýetlidir. Çıkışlarda bu gideki duşun gatnaşyklar üçin amatly şertler ýoly goýmakda we durnukly ösüş esasynda halkara gatnaşyklaryň täze binýadyny kemale getirmekde Türkmenistanyň oňuň goşandynyň bardygy bellenildi. Şullukda täzeçi logistik düzüm bolan toplumlaryň ulug ugurlarynyň kämilleşdirilmegine we onuň köp ugurly esasy ösdirilmegine wajyp orun degişlidir. Türkmenistanyň işeň parahatçylyk söýjülki siýasaty bu wezipeleriň oňuň çözgüdini şertlendirýär. Merkez Aziýada sevitlerini goşuşmak, dünýä bileşiginiň ýurtlary we halkara guramalary bilen hyzmatdaşlyk onuň möhüm ugurlary bolup durýar. Şunun bilen baglykda hormatly prezidentimiziň ulug aragatnaşyk ulgamyna halkara hyzmatdaşlygyny işeňleşdirmek boýunça öňe süren teklipleriniň wajypdygyny aýdyldy. Olar Birleşen Milletler Romasynyň baş assambleýasynyň belent minberinden öňe sürildi. Bellenilşi ýaly bu başlangyçlaryň zerurlygyny döwrüň öz tasdik etdi. Çünki ulug puwdag dünýä ykdysadyýatynyň möhüm ugurlarynyň biri we dünýä hojalyk gatnaşyklarynyň durnuklylygyna we deňeçerligine oňuň täsir edýän ähli durnukly ösüşiň wajyp şerti bolup durýar. Türkmenistanda daşarurt hyzmatdaşlary bilen birlikde utgoşukly sevgi we sevtara ulug düzümlerini döretmek, Demirgaz, Günorta, Günnor, Günmatar iklimara ulug geçeliklerini kemale getirmek boýunça ýyr taslamalar amala aşyrylýar. Çeýaktaýdan ören amatly ýerleşen Türkmenistan soňky ýyllarda sevgi we iklim ähmiýetli möhüm ulug ustaşar hemde logistik merkez hökmüni eýleýän orny barha berkedip, özüniň ägirt ulug kuwatyny ähli awadançylygyň bähwidine ulanmaga çalyşýar. Şogun Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Serdar Berdimuhammedow sanly ulgam arkaly Şanhaý hyzmatdaşlyk guramasyna agza döwletliň hökümet başdanlarynyň 20-nji ýubiley mejlisine gatnaşdy. Oň barşyna Şanhaý hyzmatdaşlyk guramasynyň çäklerini özara gatnaşyklary ösdürmek meseleleriniň ençemesi ara alyp maslahatlaşyldy. Sowda ykdysady, maýy goýum we insanperwer ulgamlarda hyzmatdaşlygy ösdürmek, şol sany koronavirus pandemiýasynyň täsirini aradan aýyrmak bilen baglykda gatnaşyklary puwtulandyrmak meselelerine aýratyn üns berildi. Vice-premier wekilletleriň başdanlaryny ýüzlenip, hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedowyň salamyny we mejlise gatnaşyjylaryň ählisine üstünlikli işlemek baradaky arzularyny ýetirdi. Sowda ykdysady hyzmatdaşlyk, senagat taýdan goşulşmak, ýokary tehnologiýaly önümçilikler döretmek, Türkmenistan bilen Şanhaý hyzmatdaşlyk guramasynyň ýurtlarynyň arasynda harit dolanşygynyň düzümini kämilleşdirmek meseleleri özara bähwetli, şeýlede uzak möhletli hyzmatdaşlyk üçin uly mümkinçiliklere eýe bolan ugurlar bolup durýar. Türkmenistanyň halkara başlangyçlarynyň ençemesini öňe sürdi. Şol başlangyçlaryň maksady keseller bejermek we öňlenmek meselelerini hyzmatdaşlygyň täze guralaryny döretmekden we öňde barlaryny kämilleşdirmekden ibaret diýip Serdar Berdimuhammedow belledi. We Şanhaý hyzmatdaşlyk guramasy tarapyndan bu başlangyçlaryň gollanylmagynyň tutuş dünýäniň bähwidine, olaryň netijeli durmuşa geçirilmegine, şeýlede uzak möhletli geljekde howply ýokunçlara garşy görüşmek boýunça ulgamlaryň halkara guralaryny döretmege ýardam etjekdigine ynanmylyrdy. Çıkışın ahyrynda Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary, hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedowyň Şanhaý hyzmatdaşlyk guramasyna gatnaşyjylara, agzalaryna, şeýlede synçylaryna deňze çykalgasy bolmadyk ösük gelýän ýurtlaryň ministrlikleriniň halkara masagyna gatnaşmak baradaky çakylygyny ýetirdi. Bu maslahaty Birleşen Milletler Guramasy bilen hyzmatdaşlykda 2022-nji ýylyň aprel aýyna geçirmek meýilleşdirilýär.
Ýurdumyzyň Merkezi Banky şu ýylyň 28-nji noýabrynda Aşgabatda ykdysady hyzmatdaşlyk guramasyna agza döwletleriň başdanlarynyň 15-nji sammitiniň geçirilmegi münasibetli her biriniň gymmaty 100 manada deň bolan altyn we kümüş şaý pullaryny çykardy. Ýokary derejedäki bu doşuk paýtatymyzda Türkmenistanyň 2020-nji ýylda ykdysady hyzmatdaşlyk guramasyna başlyklyk etmeginiň çäklerine geçiriler. Bu waka hormatly prezidentimiziň başdanlygyny döwletleri we iri sevdikemem halkara guramalarynyň ödümlerinin derejetinde netijeli hyzmatdaşlygy edgiderli östürýän ýurdumyzyň halkara awraýynyň barha artýanynyň ýene-de bir aýdyň suwtnamasydyr. Iqtisadi hyzmatdaşlyk guramasynyň döwlet başdanlygynyň Aşgabatda geçiriljek 15-nji sammitiniň hormatyna ýadygarlyk şaý pullarynyň çykarylmagy üstünlikle östürilýän milli hemem umumy bähitleri gabat gelýän netijeli hyzmatdaşlygyň aýdyň nişanyna urulýar. Täze şaý pullary Singapur Respublikasynyň iň ýyň medalik industries kompaniýasy tarapyndan ýasaly. Şaý pullyň ýüz tarapyna ýer şarynyň şekli, o merkezine iqtisadi hyzmatdaşlyk guramasynyň nişany ýerleşdirildi. Şaý pullarynyň ýüz tarapynyň ýokurky we iki gapdal bölegine iqtisadi hyzmatdaşlyk guramasyna agza döwletleriň döwlet başdanlarynyň 15-nji duşugy diýilen ýazgy aşaky bölegine şaý puluň çykarylan senesi 2021 we 2008 wurşly şekilleri ýerleşdirildi. Şaý pullaryň ikisiniň hem arka tarapynyň merkezi bölegine däp bolşy ýaly Türkmenistanyň döwlet togrusy ýerleşdirilip, onuň daşyndan puluň ýokurky bölegine aýlyk bilen Türkmenistanyň merkezi banky diýen ýazgy aşaky bölegine şaý puluň gymmatyny görkezýän 100 manat diýilen ýazgy şekillendirildi. Ýazgynyň çep tarapyna täze şaý pullyň mäkegi hemem agramy görkezilýär. Ýazgylar öz aralaryna keçecek 8 wurşly şekilleri bilen bölünýär. Türkmenistanyň merkezi bankynyň gymmatly pul toplumynyň üstüne ýetiren gymmatlyklar ýurdumyzyň we daşary döwletleriň köp sanly pul ýygnajylary üçin ajaýyp sogat bolar. Hormatly prezidentimiziň taýsy tagyllaty bilen gojaman hadaryň kenaryna täze gurulyp ulanmagy berilen Balkan welaýatynyň Türkmenbaş şäherindäki halkara deňiz porty bugün Aziýa hemem Ýewropa ýurtlarynyň arasynda ykdysady we suwda hyzmatdaşlygynyň hiltaýdan täze derejä çykarylmagyna uly ýardam edýär. Dünýäde iň iri deňiz portlarynyň bir hökmünde geňden tanalýan bu deňiz porty milli ykdysadyýetimiziň şeýlede tutuş sewtiň ykdysadyýetleriniň ösüşine möhüm ähmiýeti ýedir. Halkara deňiz portunyň hünärmenleri şoňlar Türkmenistan parahatçylygyň anlaşmagyň watany ýylyny ýokary üstünliklere beslemek ugruna hasam tutan ýerli zähmet çekýärler. Arkada prezidentimiziň taýsy taýlalar netijesinde gadymy beýik ýüpek ýoluny häzirki döwrüň ýokary talaplaryna hemde giň mümkinçiliklerine laýyk derejede gaýtadan dikeltmekde üstünlikli durmuşa geçirilýän 20 çörli taslamalary ata-babalarymyzyň döwletli arzularynyň ýaşy maksatlarynyň berkar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe dawralanmasynyň anyk suwtnamalarynyň biridir. Olmaň hemde teknikanyň ösün häzirki döwründe bolsa, edil watanymyzyň bu babatdaky mümkinçilikleri hasam ýokurlany. Ýurdumyzda avtomobil hemde demir ýollar bilen birlikde suw we howa ýollarynyň giň mümkinçiliklerini, munyň anyk suwtnamalary hökmüne mysal getirmek bolar. Hormatly prezidentimiziň ak pataty bilen ulanşa tawşyrylan Türkmenbaşy halkara deňiz porty şeýle buýsançly hakykaty ýene bir ýoly tutuş dünýä jar etdi. Munyň özi şol wagtda demir gazyk günörtü, günwatar günnogor uğurlary boýunça geçergelen döretilmeginiň netijede bolsa gadymy beýik ýüpek ýoluny häzirki döwrüň ýokary talaplaryna laýyklykda gaýtadan dikeltmegiň arkada prezidentimiziň döwlet siýasatynyň aýratyn ileri tutulýan uğurlarynyň bir bolup durýanyny ýene bir ýoly ähli aýdynlygy bilen görkezdi. Umumy tutýan meýdany 152 hektara goly bolan Döwrewap deňiz porty parom ýolagçy hemde ýük terminallaryny özüne jemleýär. Gahrman prezidentimiziň ýurdumyzda halkara üstaşyr ulug geçergeleriniň altyn halkasyna döretmek babatdaky döwletli tutumlarynyň çäklerini urulan halkara deňiz portunyň bir wagtyň özünde gem bilen 17-sine hyzmat etmäge ukyply bolan duralgalarynyň umumy uzunlygy 1800 metrden urakdyr. Bu kuwwatly toplumda ýük terminallarynyň bir neçe hereket edýär. Portdaky ugnuq ýükler terminalynyň taslamada kuwwaty ýylla ortaça 3 million tonna, 261.000 metr meýdanda ýerleşýän umumy ýükler terminalynyň kuwwaty bolsa ortaça 4 million tonna ýüke barabardyr. Gurrun edilýän ugnuq ýükler terminalyny dürli önümlere uğratmak we saklamak üçin ählamatlikler döredilen
umumy ýükler terminali bolsa, dürli guruluşyk serişdelerini kabul etmäge uğratmaga niyetlenenir. Bu terminalin kuwatly ykjam ýük göterji enjamlary we ýük göterjiligi 5000 tonna bolan dürli görnüşli gämiler bilen üpçün edilmegi, üssäşir ýükleri düşürmekde we olary ýüklemekde uly ähmiýeti ýedir. Bu ýerde howa, awtomobil we demir ýol ulaglary arkaly getirilen ýükleri üssäşir urgatmaklyga niýetlenen konteyner terminali bolup, onu göterjiligi 5000 tonna bolan gämileň üçüsi hereket edýär. Şeýlede bu ýerde 300 000 ýolagça, 75 000 ýük ulaglaryna hyzmat etmäge hemde ýylla 400 000 konteyner daşamagy ähli şert mümkinçilikler bar. Halkara deňiz portunyň umumy geçirjilik kuwaty bolsa, nevi dönümlerini hasaba almanyň da 17 million tonna barabardyr. Bu ýerde gämileň hereketine ýük ýüklemek hemde düşürmek işlerine gözegçiligiň hemre aratnaşygy. Şeýle-de awtomatlaşdyrylan ulgamlaryň kömegi arkaly amala aşyrylýanlygy belenilmäge münasipdir. Bu ýerde balkanatly gämi guruluşy we abatlaýyş zawodynyň gurulmagy, milli ykdysadyýetimiziň bu podogynyň öňüne täze gelýän gözbaşyna urildi. Ýylla poladyň 12 000 tonnasyny Senaga taýdan gaýtadan işlemäge mümkinçiligi bolan bu zawod gämileň 4-sini gurmagy 20 gämide bolsa, abatlaýyş işlerini geçirmäge niýetlenendir. Halkara deňiz portunyň hünärmendleri şu günleri dürli senagat ýüklerini Azerbaýjan, Russiýa, Türkiýe, Gazagystan, Ukraina döwletlerine daşamakda. Üssäşir ýükleri öz wagtynda sarp edijilere uğratmakda nusgalyk işleri alyp barýarlar. Türkmenbaşy halkara deňiz portunyň hünärmendleri Türkmen topragynyň tebigy baýlyklaryny, geografik taýdan amatly künjekde ýerleşmäniň mümkinçiliklerini, ähli muhim wagtlara gönükdirmekde döwletli tutumlary üstünlikli durmuşy geçirgen arkada prezidentimize alkyşlaryny beýan edýärler. Hormatly prezidentimiziň o hojulyk podogyny özgörtmekde, gögönümliň bolşugyny öpçün etmekde amala aşyrýan belent maksatly işleri ýurdumyzyň bagdaýhanlaryna bereketli toprakdan gögönümliň bol hasylyny almakda alyp barýan işleriniň öňe ilerlemegine uly ýardam berýär. Şu asylly başlanýşlary özlerine ýol ýörelgi edinip zähmet çekýän Mary welaýatynyň usat ekrançylary häzir günlerde gögekiniň goýdlyk hasyllaryny ýygnamak işlerini gurumçylykla alyp barýarlar. Hormatly prezidentimiziň owu hojulyk podogyna amala aşyrýan özgörtmelerini laýyklykda, ekin meýdanlaryny gögönümleri ösdürip ýetişdirmek işlerine, Alman gadynlarynyň öňde barjy tejribesiniň ornaşdyrylmagy bu podogda gadynylýan uly üstünlikleriň biridir. Ýurdumyzyň ýylatyny gögönümleri bilen öpçün etmek işlerine gujur gaýratly zähmet çekýän Mary welaýatynyň tejribeli ekrançylary Türkmenistan Parahatçylyk we Ynanşmaň watan ýylyna da gögönümden ýokary hasyl berýän tohumlaryny ekip, bol hasyl kemale getirdiler. Welaýatyň bagdaýhanlarynyň önümi önürjileriniň şu günlerki baş maksatlary ekin meýdanlaryna ýetişdirilen gög ekinleriň güýzgü hasyllaryny zaýasyz ýygnap, ýylatymyza ýetirmekden ibaret bolup durýar. Häzirki günde welaýatyň ekrançylarynyň ekin meýdanlaryna ýetişdirilen kelemiň bol hasyly halkymyzyň rızgal bereketi bolup gözüň dokunurýar. Mehriban arkadamyzyň ýurdumyzyň bagdaýhanlaryna dökün, sow, tehnika, tohum bagatda berýän kömek turgulluglar netijesinde ýetişdirilen kelemiň bol hasylyny ýygnamak işlerine şu günler has hem giň gerim berilýär. Ekologiýa taýdan arasy biziň toprak we howa şertlerimize durnukly bolan kelem hasyllary baglaşylan şertnama laýyklykda welaýatyň Miwe owu hojulyk senagat birleşigi tarapyndan bökdönüşsiz kabul edilýär. Bu ýerde kabul edilen gögönümden kada laýyk derejede saklanmagy öpçün edilip, olar gyş pasynyň dowamyna ýylatymyza terlegi bilen ýetirilýär. Özlerinin çekýän pek we halal zähmetlerinden hemde daýhançylyk kärlerinden bagyt tapýan welaýatyň ekrançylary şu ýyl müňlerçe hektarlarda käşiriň bol hasylyny ýetişdirdiler. Bu podokda gadynylýan ýokary görkezjiler ekrançylaryň iýdik işlerini, agrotehnikanyň talaplaryna laýyk alyp barmaklary, şeýle-de alymyň ygtybarly usullarynyň bu ogra giňden ornaşdyrmaklary netijesinde gadynyldy. Usat ekrançylaryň daýhan ahlasy bilen ýetişdirilen käşir hasyllary olaryň ýurdumyzyň ýylatyny gög önümleri bilen ýeterlik öpçün etmek barada amala aşyrylýan asylly işlere goşýan münasip goşuntylardyr. Gög ekrançylaryň çekýän gujur gaýratly zähmetleri bilen ýetişdirilen käşir hasyllarynyň zaýasyz ýygnalyp, sowudyjy ammarlara ýerleşdirilmegi bolsa, halkymyzyň ter gög önümleri bolan ösün isleglerini kanagatlandyrmaga uly mümkinçilikler döredýär. Mary welaýatynyň usat ekrançylary azyklyk ekin bolan şugunlary da göwne jaý ýyda gedip, ondan bol hasyl almakda baý iş tejribe toplaýarlar. Munyň şeýledigine giň meýdana ýetişdirilen şugunlaryň bol hasyllarym güwä geçýär.
Mövsümlerin owu-hujuluk işlerinin gyzgalaňy dowam edýän günlerinde welaýatyň ekrançylary gyzyl şuunlaryň bitgenne hasyny ýygnamak işlerinden depkinni alyp barýarlar. Türkmenistan Parahatçylyk we Ynanşmaň watan ýylny uly zähmet üstünlikleri bilen jemlemäge maksat edilýän Mary welaýatynyň zähmetseýer ekrançylary ýurdumyzyň bazarlaryny durly gök önümleri bilen öpçün etmekde. Alyp barýan ýyly halk we döwlet ähmiýetli, belent maksatly işler üçin Mehriban arkadamyda alkyş aýdýarlar. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryny we paýtagtymyz Aşgabat şäherine şuň 25-nji noýabrda saat 20-den 26-njy noýabrda saat 23-ne boljak howa barada Türkmenistanyň Homan Mutlugynyň berýän habar bilen tanış boluň. Balkan welaýatyny ötkäp duran bulutly howa bolup, bu nordan telesekundda 8-13 metr etýän şymal öter. Howa gejesine 2-7 gradus, gündüzine 9-14 gradus maýly bolar. Ahal welaýatyny ötkäp duran bulutly howa bolup, bu nordan telesekundda 7-12 metr etýän şymal öter. Howa gejesine 3-8 gradus, gündüzine 8-13 gradus maýly bolar. Mary welaýatyny ötkäp duran bulutly howa bolup, deňňazy nordan telesekundda 6-11 metr etýän şymal öter. Howa gejesine 1-6 gradus, gündüzine 8-13 gradus maýly bolar. Lewap welaýatyny ötkäp duran bulutly howa bolup, deňňazy nordan telesekundda 7-12 metr etýän şymal öter. Howa gejesine 1 gradus sowukdan 4 gradus öçen maýl, gündüzine 7-12 gradus maýly bolar. Daşoz welaýatyna atken bulutly howa bolup, nordan telesekundda 6-11 metr etýän şymal öter. Howa gejesine 0-5 gradus sowuk, gündüzine 0-5 gradus maýly bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ötkäp duran bulutly howa bolup, bu nordan telesekundda 7-9 metr etýän şymal öter. Howa gejesine 4-6 gradus, gündüzine 9-11 gradus maýly bolar. Ýurdumyz 10-njy noýabr aýynyň 26-syna magnetik hadisesiniň gowşak täsirli bolmagyna garaşylýar. Eziz watandaşlary, göz pasylyna günüň dowamyna howanyň derejesiniň üýtgýäniňi nazar alyp, paslyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, şeýle-de häzirki wagtda howada tozan bölejikleriniň kadadan 4 götürüm artmagy bilen baglanşykly howa şertleriniň adamy bedenine getirip biläjek oňuýsuz täsirleriniň öňüni almak maksady bilen agyz burun örtügini ulanmakly maslahat berýäs. Mehriban eleşler, bulary berk berje etseňiz, ýylyň islenip paslyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şuňa watan habarlar gepleşmegi jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe aty watanymyz Türkmenistan ähli babatlar dösüşleri beslenýär. Ähli ösüşlüň özeninde bolsa halkyň bekbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.